Assalamu alaykum ezi illeşler, ezi dogunlar, ezi dostýarlar, türkmen garnaşlar. Ine menem Türkiýede siz ýaly, ine ýaşap ýören ýerimiz serediňi. Ine biz näme üçin ýaşaýas? Bala çagan eklemek üçin geldik şuday. Ine bizim bolýan ýerimiz, ine dogalgaz ýok. Şudaýda. Ine de jaýym, oturan jaýymyz da dogurda özümizden gul kimini işleýäs bar. 12 sagat bularda. Hiç kilowatt yok. Men onu gillep durjak zadym yok. Ya şunu hadi YouTube'a çıkarayın ni vadat ettim. Eger goý berseler. Ne doganlar ne? Ýagdaýlar şu. Men at familiýam aýtmaýyn. Soň ýüzüm açyk görlemler bolsa görlerden ýöne ne birini sapar men. Gepleşek bolşum. Atwyrmaň ýöne. Kemterrak bolmagy mümkin. Ine biziň ýaşaýan jaýymyz ine. Şu isteýänlere serediňine. Dogulgaz ýok, şu biziň jaýymyzda dogulgaz ýok. Ine odun ýakmaly, peç gurnamaly. Elli ol sesler döwründäki ýaly, başdaky ýaly, kömür salýan döwürde bolan şu jaýlary. Näme roliga goý berseler, goý bererler. Diňlärsiňiz oglanlar, goý bermeseler özleri biler bara. Maňa ozat ýok. Ýöne men bir reklam çekeýin idim. Ene biziň ýaşaýan ýerimiz ine şu.